Aşgabatda bank kartları bilen bagly täze çäklendirme giridildi. 8 aprelden başlap Aşgabatda ilatyň bank kartlarynyň pullaryny diňe kartyň açylan banklaryna değişli bankomatlardan nagdlaşdyrmaga ruhsat verilir. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 9 aprelde habar berdi. Mysal üçin bank karty Türkmenistanyň bir bankyna açylan bolsa, ol adam Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň bankomatlarynyň pul nagdlaşdyryp bilmez diýip neşir ýazýar. Täze çäklendirme barada ýurdun banklary ýa-da döwlet heýetçiliginiň media we medeniýet serişdeleri habar bermedi. Türkmenistanyň Kronikasynyň maglumatlaryna görä Aşgabatda bankomatlaryň öňündäki uly nowatlary gizlemek üçin käbir bank şahamçylarynyň öňündäki bankomatlar bank binalarynyň içine ýa-da howlusyna geçirildi. Ýurtda bankomatlaryň oturdulan ýerlerinden aýrylmagy we olaryň sanynyň azaldylmagy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary hem mundan ozal habar beripdi. 17 martda habarçymyz Türkmenabadda ýerleşýän Halk Bank Döwlet Täzirçilik Bankyna değişli 4 bankomatyň, Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Bankyna değişli 2 bankomatyň sökülip aýrylanyny habar berdi. Ýurdun maliýe resmiýetleri bu çäreleriň sebäbini düşündirmeýär. Galbertede Türkmenistanyň Kronikasy ýurtda bir güniň dowamyna pul nagdlaşdyrmagy değişli limitin 800 manatlygyny habar berýär. Bu maglumat Lewabyň darganaty etrawynyň bankomatlaryny bir gece günlüğüň dowamyna nagdlaşdyrmagy ruhsat berilýän puluň meşberiniň 3 aprelde 100 manada getirilmeginiň ýa-da gawat gelýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary Türkmenistanda bir gece günlüğüň dowamyna pul nagdlaşdyrmagy değişli girdilýän çäklendirmeler barada habar berip gelýär. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurdun dürli regionlaryna 2018 ýylyň fevralyna çenli bankomatlardaky nagd limiti 1000 manatdy. 2019 ýylyň noýabryna çenli bu mukdar 800 manada getirildi. Şu ýylyň martyna Türkmenabadyň käbir bankomatlaryna gündelik limit 100-200 manada düşdi. Nagd çäklendirmeleri bilen bir hatarda ýurtda golaýda nagd däl hasaplaşyga değişli sewdanyň meşberi hem çäklendirildi. Nagd däl hasaplaşyk boýunça Aşgabatyň döwlet dukanlaryna girdilen täze çäklendirme barada Azatlyk radiosynyň habarçylary martyň ahyryna habar berdiler. Maglumata görä sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi tarapyndan çykarylan täze düzgün 28 martda güýje girdi. Oňa laýyklykda 48 sagatyň dowamyny Türkmen banklarynyň berilen ýerli kartlar arkaly paýtagtyň döwlet dukanlaryndan diňe 80 manat meşberini nagd däl sewda etmäge ruhsat berilýär. Türkmenistanyň media we medeniýet serişdeleri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary agzamaýar.